Smatri, indi saňa sorag. Sen wapşe meni tanaýardyňmy öň? Da, tanaýan. Allaha şükür. Käbir käbir gyzlar düşürýär-de klibe goýuň. Wapşe meni tanamok. A kak was zowut diýip soraýar. Men bolsa meni tanaýandyr zat diýip. Sag bol saňa. Ya вообще подписана на вас. Oo, spasibo. Menem e, yzarlar. Minnetdar saňa. Indi boldy seň kadryňmy? Boldumy? Da. Gaýdýaň. Udaçi, rебята. Içine. Bäh. Käbir zady reklama edýäň-ä. Mysal üçin, bir döwür palaw reklama etdim-ä, hiç kösenmedim-ow. Edil şu wagt şu çigdem şon ýaly-da. Şoň üçin studiýa-da gerek däl. Ýöne bir adamlara ýetiräýmek galýar-ow. Beki däde. Bir futbolçy adam hökmünde hemem aktýor hökmünde men kän çigit diýlen zady çigitlemedim. Şonuň ýaly gazly suw içmedim. Ýöne käwagt käwagt bir özüňe gowy görýän zatlaryňy iýesiň içesiň gelýär-ä. Şonda şol on-on iki ýyl bäri bir çigitleýän çigidim bardy. Adyny aýdyp durjak däl. Hawa. Ýöne ine birinji sapar şu wagt şu Ermagy tagamy barlap gör diýdiler-de. Adamlar, adamlar. Men bar şu hakdaky pikirlerimi özüňize goýjak, ha. Şundan bir çigitläp görüň. Yzyndan kommentariýada 1000 sany kommentariýa bolsa, şoň içinde on sanysy agam diýşiň ýaly däl diýse men akkaundymy eger eliňi ýüregiňe goýup diýmelidir. Eý, bu Ermak diýlen çigit. Muň tagamy. Başga-da önümleri bar. Söz ýok, ýöne birinji çigidini dadyp gördüm. Hakyky futbol görseň dagy bar-a. Ýanymda adam ýok-laý futbol görmedim ýatdym diýme. Ermagy al, şyň çytyrt-çytyrt çigidini çigitläp otur. Polýada bar-a, iň pes komanda oýnaýsyn. Messi bilen Ronaldo, Barselona bilen Real El Klasikoda duşup duran ýaly bol. Ermak. Hakyky çigidiň şesjagazam şykyrt edýär-ä Şakirany tanysyn ýaly. Rabota. Nesip etsin. Biri gymmatly galypdyr da, ön ýaly wideosy bar. Dözenok da ol. Zordan bir ýeri sepmeli bu az abi. Gymmat abi. Az sepmeli özem adam feromony bilen sodejstwiýet. Zordan pikirlenip Basýaň baş. Başga tarapa geçýär. Ermak. Adamlar. Ermagyň düýbüne geldim şu wagt. Aldym äý. Оказывается, Türkmenistana ýaňy gelipdir dilerçiligi. Öň Ýužny Koreýada, Gazagystanda, Täjigistanda, Gyrgyzystanda, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda şu çigit bar eken. Onuň indi Türkmenistan içinde eýýäm 2 gün boldy gelende. Lebap welaýatynyň dilerçiligini alypdyrlar. Ondan daşary Ahal welaýaty, Mary welaýaty, Daşoguz welaýaty hemem Balkan welaýaty dilerçiligini alyp bilýäňiz. Şäher içinde-de gerek marketler atly şu çigitden gerek bolsa hiç mesele ýokdur. Ine şu akkaunda ýüz tutup bilýäňiz. Ermak, şeý çykyr-çykyr edip çigitleýäň-a. Ses çagasynyň özi bir zat diýýär. Içi barda gürrüň ýok. Rabotaýym, Ermak, gelip alama diýýär. Seret şu gezek öwrendim. Birinji gezek. Eý, ýola çykma eý dostuň kimligin bilmän. Suwa girme suwuň çuňlugyny bilmän. Eý, ýalandan aglaman, ýalandan gülmän. Sözläňde çynyňy çaýkamasaňam sözlegin balam. Heý, ýalandan aglaman, ýalandan gülmän, sözläňde çynyňy sözlegin mekan. Bolýamy?